Oğlum sizinki, giyewem sizinki. Ödüňiz görüň. Men müdür bolup işleýän. Nepaga çenli ýene-de ýekeje ýyl gally. Şondan soň bardyr Lutfiýanyň golaýyna ýerimizdäki işlere göz gulak bolmaly bolar. Ene şoň üçin men şo ýerde ýaşaryn. Siz bolsaňyz bu ýerde Rahula hem eje hem gaýyn bolarsyňyz. Riýe bolsana, riýe. Ýürüň tiýdirek, o ýerde näme bolýar göreliň. Barın görün. Barın sizem görün. Barın. Riýe haýyş edýän. Şunu şeýpene. Riýe gaýrat et. Munyň da bolmady jenap Rahul. Iň bolmanyna şu gün bir aýalyňyzy ýeňmäge ýol bermeliňiz-de. Oy ýeňse bertin. Men näme gadagyn etdimmi? Eger söz soranlar bolsalar, men garşy bolup durmazdym. Kimiň aýalynyň jorasyndan? Özüm hukukçydan sorazy gelip dura. Men siziň bilimlidiňizi bilýän. Ýene siz akyllam, bu gaty gowdat. Akylladım. Hiç kaçan Lukmanlar hukukçu bilen jedilleşmeýär. Kim bilen kaçan der oğlum gide tutjagyny atla bilmerdim, dogrymy? Indi siz biziň akylly giýewimiz bize aýdyň. Biziň riýamyzda nähili görýäňiz? Hanty şonu aýdyň. Ol näzijek yapraklary çala üwsüne döküljek bolup duran gülemeňde işte. Şeýlemi? Eşitdiňizmi? O ýene aýdymam aýdýa. Jenap Rahul, biziň riýamyzda edilsidiň aýdyşyňyz ýaly beýle bir ynjygam däldir. Gat dogry. Köplüş bir guljaga ot tutaşdyryp, oň ýeňiljek yaprajyklary bolsa, daş ýüreg eredip bilýär. Görle Jenap Rahul, siz atyl ulu arduwçylamy ekeniňizde. Üçlük birigenne, riýa, siz hem şygyryýetiňe duşan wagtynda o şu geleň nähil ajap bolýara. Ýagny toý gedelenjinne. Gatgowy. Oğlum, giýewiň adamçylygy gowudyr. Görersiň o sen gyýdyňy bagtlydyr. Dogry aýdýar. Ilkiler riýa toýa rady bolmady. Penjapla çykan gowy bolaýdy. Men wele oň ejeti öz ýaly bengalla berer öýdüp gorkdum. Salam jenap. Alad etmeje. Salam. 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 Salam, salam. Sin ýa-da sinih tapawdy näme? Dogry. Sen gow geldiň bar. Olam dogry. Siziň oğluňyz bilen gyýdyňyz nähili bir-birine munasyp jogindir. Bagtly boluň meň balalam. Olar sataşdyranyň üçin Taňry ýalkasyny çat berji. Howgoýa. Jenap çatderçi diňe bir Rahulun başlygy däl, riýaň daýsam. Näme diýdiňler? Sünnetiň aýallygyny men dolanan uýan bolýar. Bu ýyl ol puja durgalarda mehmançylykda bolana riýa üçin göz atmalýan bir gowy ýigidiň bamy kaşony aýtdy. Özüm Bengaliyada Penjaply bolsa gowy bor diýdi. Eder şu wagt Rahul ýadyma düşdi. Ýete turlaşdym. Riýaň fugrat görkezdim. Ol onu halady. 2 günden soň men sizleriň burlaşdym. Sizem bu gurrumy oňladyňyz. Ene de bolanda. Onsoň Rahul bilen riýa durmuş gordular. Hudaýa şükür, ahir Rahulo kimdir bir ýarapdyr. O näme üçin kimdir biri? Riýamy dogrydan gödelim biri. Dogry. Hyzmatkara zatlar getiriňdi. Bolýa jenap. Sag bolun. Veki. Pepsiň täze mahawatyna kim almakçy bolýan? Jenap, intega belli netije gelem tok. Ýata taklan, o keşip ören görmege ihtipaý bolmalylar. Ýalňyşlyga däýmen, düşnüklimi? Hawa jenap. Bu mahawat hökmen innikada çykmalylar. Hawa jenap. Ýoksa da Sheraton kompaniýasynyň gepleşiginde kim alyp barar? Hukukçy Nanjini paçyl jenap. Nanjini? Hawa. Bolýa. Gowda. Näme diýsene? Men etaty galaýan zadymyň näme diýdiňi bilýärmi?
yayılıp yatan umman. Bu yerin gözel kakos palmaları, bu yerin giyin giden gözelliği, bu yerde diyince adamlarım şadiyan adamlar. Elbette bu yerinin içkitem kakostan yasalan. Eger bir da yetmek maksadım bolun bolsa, seni söymökten yokurda hiç maksadım bolmazdı. Men ömrümün manisi sen, dinge sen riye. Men yer yüzündäki öz ömrümi iň gözel denana bagşladym gelýär. O bolsa sen. Men mehriban ayalım. Men seni söýýän. Men seni söýýän riye. Salam Nanjini. Duşmak kurungu nähili? Yer bolya. Sen Samir'in gıyda. Eger hanım meni ahara çağırmakçı olsam Samir karşı olup durma da. Sizin oyunu da mı? Siz de mi? Bugün men öz hukuk koruçumuzun oyunu naharlanyan. On tayarlayan tağımını yiyen. Oh, Gaurav. Yo da Nanjini. Şu Gaurav ya da Gauravi. Bolya men yadım geç. Bana tapawud näme? Gaurav mı ya da Gauravi? İň esasat naharı öktölük. Şeýle de daýyň bilen görüşerin. Ay. On aýby ýok. Diýmek bugün karşym diňe reşi bilen Nanjiniňki da. O gelşe. Bolya, onu basın duşýançak, häzirlikçe sag bol. Sag bol. Näme diýsen riye? Men seni ilkinji tapar göremde, maňa ýaranda sen gözelligiň bilen bilelikde, sen geplemesek däligiň bolly. Sen misli destan. Ýöne şuňky sen dymmaklygyň men ýüregimde täze bir destan döretdi. Ruhsa desseň aýdyp bereýin. Men arzu hyýalymda geplemedek bir gyýdyň peýda bolanyny bilemok. Göwnüme käme hal ol ýyldızjyga öwrülip, şo wada ýüregimiň urşy güýçlenýän ýaly. Käme hal bolsa, ol men gözümiň öňünde ak buldy öwrülip gidýär. Käme hal bolsa, ol owdunja kebelege öwrülýär-de, duýdansyz ýaňaklaryma galtyşyp gidýär. Birdenem oslawsyz müşk anwara öwrülip, men kalbyma dolýar. Oýanan wagtym men düýş gördümmi? Ýa-da o ýerde dören peridatmy diýip oýlanýan. Ol ýyldızjygym däl, buldum däl. Kebelecekdir, müşk anwaram däl. Ol bary ýogy, lewler sır saklayan gyýyz. Indi men diňe hemişe şoň pikirinde. Oňdummagyny men ýadaman dinlemäge taýýar. Diňe men öz ýüregimiň sesini işitýän. Men dünýäde şondan goly ýokdugyny bilýär. पलकों के पर्दे उठाते रहे, तुम मेरे सपनों के आंगन में आते रहे, जाते रहे, छुपते रहे। आँखों के सामने आ जाओ ना कभी, तुम मेरे सपनों के आंगन में आते रहे, जाते रहे, आँखों के सामने आ जाओ ना कभी, दिल ने पुकारा है तुम्हें, वो गुमसुम सजना उठाते रहे, तुम मेरे सपनों के आंगन
आंगन में आते रहे जाते रहे छुपते रहे Riya ne heyli? Sorak vermek bolýarmy? Sen hini de oň pikirini edip ýörmüň. On keşi men yüreğimde dur. On keşi yüreğimde orun aldy. Näme üçin bilemok. Pursat men onu ýatlaýan. Ondan başga da dostum köp ahry. Onu diýmek sen onu hini dem söýýäň-de. Hawa. Qazanjak bızmak. Sag bolun. Siz nähil tanışdyňyz? Haçandan Riya men ýanyma ilkinji gedek işe gelende men hayran boldum. Nanjini sen bilýär. Adamlar meni ayalvat hataplayalar. Şeýle adamlarda ýürek bar bolsa o söýüp bilmeli ahry. Şo Rişi Van Palyň ýüregi ilkinji gedek özüne tawin bolmady. Olan soň aşyk boldy. O gün başgany ýabygrmanlar. Riýan gözelligi. Talihatlygy şeýle bir äşgärdi boli her kim oňuňuna diýde çökerdi. O arzulaň bary puja çykaýda nähili bolar? Men hemişe ýüregim bir hili ynjaly duýgulary siz ýandyrmyşyň öwrüni ýerine peýda bolýardym. Sen bilýärmi? Bu zatlary Riýa görmek eýmeşdi. Onu gizlemek hasam eýmenç boldy. Onu ýatlasam hasam eýmenç bolýar. Hasam eýmenç. Rişi. Riýaň adam Rahul gatyg adam. Belki ol edilseň ýaly baýam däldir. Ýöne ol Riýany çyny bilen söýýär. Ýöne mahal maňa Riýa söýgüden lapy geçip bolup durmuşy çykan ýaly görünýär. Bilemokda, özünün inniki ýagdaýyna dogry göz aýlap bilermike? Hany görürüm merteň toý gedilenjiň nähil geçdi? Samir teň toýuňda bolup bilmänine gaty gynanýar. Sen meň joram ahry. Edil şogunem ol bir möhüm iş bilen ýokary gadete gitmeli boldy. Delil ýok, o bir işli adama. Ola dogry. Gideli. Nandini. Nem üçin ne bilemok. Mun nähil aýtjagam bilemok. Maňa ha bu gedelenç yaramady. Riýa. Rahul barada dogrymy aýtsam, oň mene yaramaz tarapyny göremok. O gowy ýoldaş bolmaly. Galan zatlar bolsa sen oňa garaýşyňa bagly. Rishi Rampal. Qaysydyr bir Rishi Rampal sen toýuň bilen utlapdyr. Hem şu ajaýyp gülleri beripdir. Ähtimal ol sen toýuň bardy ören giç habar alypdyr. Görýän bolyn, Jenap Rampal owdan güllerden gowaş çykýan bolmaly. Gülleri ören owdan hem gymmat. Megerem Jenap Rampal ören baý adam bolmaly. Näme? Men näme? Näde orda da aýtdym ben? By the way, Riya, Ýogda मैं अगले हफ्ते Riya conference inni के kepde लिए men Ýewropa iş taparına gidýän. तकरीबन 35 O दिनों tapar का tour है। 35 gün çemeti अगर boljak. तुम चाहो, तो तुम भी आ Eger सकती हो izlediň मेरे seni men bilen gidip bilersiň. साथ। तुम भी Ýatlara da bolar. Second honeymoon Izli izli ikinji toý gedelenji. Kim? Nähili? चलो। Gidermi? Ol iş tapar ahry.
Oh, Sujit. Nire aytırım mollagy? Ey gümen aydın da. Size näçe garaşandan sizin asla habaryňyz ýok. Eger size bir zat gerek bolsa, sabr edin. Men häzir gelýän. Elbette. Salam hanım. Malhotra. Men bugün siz ýani ýoluşyňyz bilen gelerdiňizi öýtdim. O nirde? Näme diýseňiz lan? Samir men sana aýtdym, Rahul Ýewropada diýip. Ha, hogo. Ýeködimi ýa kätip gyz bilen gitdimi? Samir Rahul iş tapar bilen gitdi. On taňam riýan adamsyndan birjikde nägileligi ýok. Şeýle gerek riýan. Bolýa. Geçiber. Siz gowsy öz mihmanlaryňyň aladatyny ediň, riýan aladatyny özüm eterim. Oň aladatyny meni däjekdim de. Samir bar. Eýýäp gitdim. Samir kämahal ötürek geçäýä, bagışlary ýa, haýyş edýän gaty görme. Sujit, Salam Nanjini. işler nähili? Ýaşy özüň nähili? Gaty gowy tanış boluň. Bu riýa Malhotra meň joram. Riýa bu Sujit ajaýyp sagdanlar. Sag bol. Daýdamyň ýagdaýlary gowmy? Hiçneň däl, gitdikçe gowlaşýa. Gownumy bolmasa bu ýerde biri ýeten o. Kim? Rishi. Samir'in şoýlagyna Rishi ýok. O şu yerlerde bolmaly. Bolýa. Siz şoň hukuk maslahatçysymy? Howe edilýärdi. Oň ýagdaýlary nähili? Gülýäli. Indi oň uly idarasy bar. Siz hökman ýagdaýyny tapyp oň ýanyna baryň. Bor barjak bor. Hanım. Rishi. Sen bir zat aýt. Ýöne çynyň aýt. Sen meni söýýän gerek. Näme üçindir maňa? Gownumy bolmasa. Sen meni söýmeýän ýaly. Misli sen meniň gaçýan ýaly bolup görünýär. Mende şeýle duýgu dörýär. Gaýlarda bolsa duýgu ýagdaýy has ösen bolýar. Rishi. Sen meň soragama jogap bermän gitmersiň. Hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başçylygynda bugünkü gün sanly ulgamy sürmek babatynda düýpli özgörtmeler durmuşa ornaşdyrylýar. Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýet ministrligi fiziki şahyslar hemde ýuridik şahyslar üçin sanly ulgam arkaly yeňillikli belligi almak hyzmatyny süýdürýär. finaekonomik.gov.tm saýtyndan täze döredilje kärhananyň adyny tasdiklatma hyzmatyndanam peýdalanıp bilersiňiz. Ýurdumyzyň işgörleri bu saýtda öz kärhanalaryny bir penjere ulgamyny belgi almak işini amala aşyrýar. Indi siz ýurdumyzyň ähli künjegünden finaekonomik.gov.tm saýtynyň üstü bilen bu hyzmatlardan we ýeňilliklerden ansatlyk bilen sanly ulgam ulanmak arkaly peýdalanıp bilersiňiz. Alo. Men Rishi bilen gepleşip bilermi? Gelen okmy? O nire gitti? Näme? Aýtsaňyz lan. Bu Rishi rampalyň belgisimi? Näme? Siziň gözüňiz ýetýärmi? Rishi.
Şeýle ulu allawyň, şeýle ulu haýynlygyň näme zerurlygy bardyr işi? Men saňa näme etdim? Sen näme üçin meni alladyň? Ýüregi hemişe seni ýurýan bilen, saňa sarpy goýýan bilen, saňa taqdim edýän bilen şey dilermi? Başlar iyi. Men doğrudanım Maňa gynanýar. eliň degirme. Men duýgulamyň şeýlesinde kaýlygyna sen düşünen bolsadyň, Düşünýän. sen düşünýän dadyň ýok. Eger sen düşünýän bolsaň hiç açan beýle etmezdiň. Riya. Men taňa açyk golum ýöne. Ýöne. Onda men güýçli uruw derar nähil ýa çekilenni nädip bilerdim. Eger ol urguýny men çekmedik bolsadym. Bolýa. Şeýlelik bilenim sen keşbiň äşgär boldy. Riya. Rishi, sen men ýüregime aýny döwünýaly külüşek etdiň. Indi men ol aýny oňuntuklaryny ýygnamakçy bolup jan etsem başarman. Sen men bar isleg arzumy ýele sowurdyň. Riya. Men seni hemişe ak yüreğimden söýdüm. Şuňa inan. Men yüreğimde hiç gaçan hiç şeýle ýalanam. Galplygym bolan näler? Dogruýmy aýtsam, men seni itirer öýdük gorkdum. Owa men gorkdum. Şo gorky derarly men saňa hiç zat aýtmadym. O men günäm. Şoň üçin hem sen nähili isleseň maňa jeda berip bilerdiň. Jeda? Nähil jeda bermeli? Saňa nähil jeda gerek? Jedany men çekdim, Rishi. Men yalan söýgüni hakyky döýdüpdirn. Bu men günäm, Rishi. Men sen ýuwanja sözleňi söýgü döýdüpdirn. Bu men günäm. Bu men günäm. Bu men günäm. Salam Riya. Ýagdaýlaň nähili? Men siz bilen gatalalaşýan, köçeler mahalleden doly. Men oly her gün ulagda gezmeli. Üstüne de idaralan hersi şäheriň bir ýerine. Käme halsa meram men akydýa oly ýöne hemişe dälle. Ali doğan, Rahul şugun akşam Şveýçaryadan aýdyp gelýär. Siz onu uçar mendiline garşylamaly. Bolýa hanym. Riya. Riya, goýsan olary. Tiz bärik gel. Gör men saňa näme getirdim. Gel ahyry. Beýle sada bolmaly läle. Ali otur şu yerde. Seret libaslary. Müşk anwarlar, süýjüler. Sen torwaň.
Yine de in etat zat. El telefonu. Näme diýsen Riya? Şol akşam sen meni gaty gorkuzdun. Ertire çelini şonu sen bilen guruluş bilmedik gördüm, onu maslahat taşlap iýdyma gaýdýatym. Kim badadı halan bolsaň gerek Riya. Riya, Ýewropada çağılar üçin şeýle bir haryt köp. Eger bizim çağamız bolan bolsady, o ýerde dükanlary höwüslen aýlanardyk. Innikedek meň bilen senem gidersiň. Biz sen üçin, meň üçin çağamız üçin zatlar satyn alarys. Bu sen üçin. Saňa laýyk bolarmy ka diýen? Kana bir açylsana, men näçe günden soň öýümde geldim. Sen budun baňa men näle düşünmeli Riya? Görýän bolan sen kim işe ýek oturýarsyň? Hem işe nämeňdir bir zadyň pikirini diýen. Sen dym oturýarsyň bolan? Menim alada edip başlaýan. Ümsüm oturmakluk. Güýçli tupanam ýapýanlar Rahul. Salam Samir. Salam. Täzelik eşitjekmi? Riya hamila. Söylemi? Riyaň ene boljagyna inanyp bilemok, gaty geň şeýle gerek. Riyaň ene boljagyna, o körpejiňe maňa daýda diýjek gününe men sabarsyzlyk bilen garaşýan. Eşitdiňmi? Arzuň hatyl bolsun. Tag bol. Daýda. Gaty gülkünç. Daýda diýmen, başga näme diýmeli? Han sen maňa aýt. Biz haçan toý eder? Bizmi? Men ýa motoýa bütün taýýar. Aýt haçan toý etmeli? Hey, sen bir salihatly boljak wagtyň barmy? Göňme bolmasa seni kadyet zaly hem kazy salihat edip biläjek ýaly. Onda näme üçin sen bu soragyň kadyetiň zalyny maňa berip görüň ha? Haçan da men bu soragy saňa kadyetiň zalyna beren wagtym seni bar hukugyny ýatdan çykararsyň. Ýaşadyn bolsun hanym Malhotra. Siziň aý bölegi ýaly gyýdyňyz boldy. Alyň gyýjagaryňyzy. Ni harika. Gowat. Olady kim daktyka? Sen mi? Ejen mi? Ya enim mi? Men. Riyaň edep tertibiniň beýle üýtgemegi gowda adyň alamaty ha däl. Men eden çakym dogry çykajakmy ka? Rahulun aladasyna. Oň söýgüsine Riyaň bir park garamagy näme üçinkä? Näme üçin Riya öz gyzyny ata mehrinden, ihlasyndan gaça taklajak bolýar? Näme üçin? Niharikaň erteki gününe Riya parkda garaýaka. Rahulun näme günäsi barka? Riyanyň ýüreginde nähili harasadyň gopýanlygyny bilip bolanok.
Ertiriňiz hayır jenap. Sağ olun. तुमने किसी Sen bir yerik iş deyip arda verdin mi? ये Bu hatta अपॉइंटमेंट iş aliyat deyilipdir. Sen näme üçin maňa iýerilen hata atýaň? Sen näme oň edepsizlikdigini bilen okmy? अच्छा बता Ay bolýa da. Bu nämet? Günämet? Riya, kadiyete gelip öz mertebeňi peteltmek näme gerek? Sen aýdanyň näde dogry? Adamlar yersiz yere sana barmaklaryny çomaldyrlar. Ýokmasa zatlar aýdarlar. Niharikada. Men bilýän. Men bu söwüşde ýekedigmen bilýän. On soňa men bu söwüşde ýeke bolsamam güýjümiň ýetjegini bilýän. Gep onna däl Riya. Şeýle hereket etmek hökmanmy? Gep şonno. Bu möhümmi ýa ýok, onçasyny bilemok. Ýöne men beýle durmuşda ýaşap biljek däl. Nähil durmuşda? Sen näme diýjek bolýan? Men elbetde durmuşa çykmalydym. Men ilkinji söýgüi ýatdan çykar öýtdim. Şoň üçinem ýüregime daş baglap durmuşa çykdym. Rahul sen adamyň al kakmyş. Ol isleýän wagtyny taşlap gidiberer ýaly köçüde gedip ýören sergezdan el. Söýgüň tapaňdan soňam ony ýitirmek gorkusy, adam gatnaşyklarynyň berkligi, wagta hem de sebäplere garamazdan ýüze çykýar. Adamyň ykbal oýunlaryna söýgüniň hem ömrüň telbeligi, buluň hemmeten söýgü. Söýgü, hajú, meyil, isleg. Yine de adamlar bu duýga näçe at takypdyrlar. Gör bu sözde entek, üstü açylmadyk sır gizlenip ýatyr. Ýöne Rahul, gynansagam, bugün öz söýgüsini gurban etmeli boljak. Ol öz söýgüsini goramak üçin garşylyk görkezermika? Ýa-da onu gutulgusy zat hökmünde görüp, söýgüsini öz elleri bilen gurban edýärmika? Pari. Yani parita. Men neme? Jenap. Kän pikir etmeň. Nämçin? Bu siziň tutjak başyňyz däl. Rahul bilen Riyan siz pikirlenip öýerdiňiz. Yer näme? Ýoksa da sen mamla pari. Mamla, olaň düýbünden jyn-jyn kırşmady. Men uly ýalňyşlyk etdim. Pari. Sen näme pikir edýäň? Olar aýryşmaly bolýarmy halar? Ýoksa da ni aýryşmak gadagan edilen o ahry? Terbiýe meselesi. Dogry. O ýerde siz ýaly adamlardyň amatlyýag diýe garaşýarlar. Rahul ýaly adamlar bolsa, ay bolýarlar siz muňa düşünmezsiniz. Men ýerden düşüneýin. Bütün dünýäde sen akylly ýeketek. Endi men näme pikir edýänme gulak as. Hiç wagt giden ulag bilen gyýda gynanmagan. Sebäbi gideniň ýerinden ýene bergeler. Giden ulag bilen giden gyýda gynanyp näme etjek? Olaňyzdan hemişe Siz dogry aýdýaňyz. Jenap, ýöne inniki geljek ulagyň dykmyşyk därligini siz güýe geçip biljekmi? Oň barýan ýeri siziňki bilen gabat gelermi? Siziň maksatlaryňyz deň gelermi? nişana urduň. Diýmek sen Rahul bosogadan tapsaň töre geçmedi ýa-da. Rahul, belki Riyan akly ütgendir. Ýöne her adam bolsa men sana kazlaşyp durmaň diýjek bolýar. Sebäbi bu diňe pul harçlamak wagtyny ýitirmekden başga zat däl. Aýlar geçýär, ýyllar geçýär. Gowsy öňe gitmek gerek. Geljek hakda oýlan. Bilýärmi? Bizim durmuşymyz täzeden alyp okuwaberer ýaly kitap däl.
Kitap del. Cenab, bu yere sizin kolunuz gerek. Elbette. Men gatygynyň ýan Rahul. Aýsana. Men saňa näme kömek edip bilerin, ha? Sag bolun. Sağ ol. You're welcome, sir. Samir beýtmellerle. Taň habar vermeden odol ýeke gedek bir maňa maslahat salaýmaly ekenne. Menem Riýan Samir bilen duşup bu zatlaň bolup ýörenden habarym ýok. Bilýäňmi näme? Samir hemme zatdan başym çykýan röýdýä. Müşteriler bilen gepleşmäni, köpçülikde özüň alyp barmagy, ol özüne artykmaş taýýa. Men oňa düşünýän, gowuk-gowukçy şeýle pikirem etmeli. Ýöne Riýa, men joram. Olum bu hakda pikir etmeli eken. Men tutuşlugyna seň tarapyňda Rahul. Ýöne men hiç wagtdan bir ýerine arka durup qadiýetde çykyş etmändim. Men diňe Bilýärmi Nanjini? Men aýrylşan maşgalada önüp ötdüm. Kakam bizi taşlap gidenne, meni de gaty çekenim. Meni ekläp saklamak ejeme gaty kyn düşüpdir. Men nähil derejä ýeten bolsam, ejemiň kömegi bilen ýetdim. Öyle näýsem, men aýalym bagtly ederim. Oňa hiç wagt hatyra çekdirmen öýdýädim. Ýöne men onu başarmadım. Başarmadım Nanjini. Başarmadım. seni umuman näme üçin şoňa öýlendiň? Sen maňa ananýanmy? Men bu qadiýetiň işinden düýbünden başym çykan ok. Ýöne men muň nähil götdetinden gelmeligini bilýän. Riýa, bu işte men Rahul'un tarapyny tutjokdygymy saňa aýtmaga geldim. Samir gollap bu işte Rahul'un tarapyndan çykyş etjek. Seni aklyň aýlamak üçin menne başga usul ýok. Riýa, sen näme öz ýalňyşyň boýuna alaňok, ha? Näme üçin sen ähli edýän hereketleň näme dogrudygyny düşüneňok? Entegem giýişdäl. Rahul bilen yaraş eşitýänmi? Oň bilen yaraş. Yaraş. Sizin hormatlyňyz. Aragatlyk diňe iki ýüregiň birleşmegine täkeljede bolsa umyt barýerine bolup biler. Ýöne ýüreklerde ýigrenç, hyýaly ýalan zatlary onanamy. Şu gölenmek. Bu ýerde yaraş hakda gurrun bolup bilermi? Bir tarapda şäherde önüp öten Riýa Malhotra. Beýleki tarapda hatyratly gullar gören Rahul Malhotra. Şäherde biten gül, obada biten gül bilen bir çemenine oňuşmaz. Şeýle bolýar siziň hormatlyňyz. Düýbünden aýry şertlerde ýetişen, düýbünden iki gapma garşy pikirdäki adamlar nikadan geçipdirler. Hiç ýyly umumlygy ýok adam bilen näme dip ýaşajak? Siziň merkemetliňiz.
Kadeti hem de adalata baş egip yurist tökmünni, biziň borjumyzyň dagap barýan maşgalany we nikany halat etmek üçin ehli çäreleri görmeliligimizi men düşünýän. Häzir ýaş nesil tiýiligi gowalaşýar. Çalt taýýar bolýan kofe, çalt çykarylýan surat, kriket boýunça ýerine geçirilýän oýunlar. Yaşları bu zatlaryň täsirinden çykarmak gerek. Olary çalt nikalaşmak bilen çalt nikany bozmak ketelinden saplamak gerek. Nikah bu keramatly baglanşyk siziň hormatlyňyz. Nikany bozmak bolsa, şo baglanşygy üzüp taşlamak. Siziň hormatlyňyz. Men goraýan adamym, gaty dogurçul, takatly adam. Ol aýalyny şeýle bir söýýär. Ol aýrylşmaga garşy, bu bolsa ýanky aýdylanlara delil bolup biler. Siziň hormatlyňyz. Egerde agaçyň şakalaryny gurçuk emele gelen bolsa, onu şakagaçy çapyp aýyrmak gerek. Eger adam aýalyny ýigrenýän bolsa, oňa hemişe anamsızlyk etse, onu aýal şeýle adamsyny töýesi gelermi? Aýalynyň aýrylşmak bardaky edýän talaby, onu şuňa mezur edendikleriniň ýene bir tutnamasy. Şu ýagdaýlar gödüňüne tutup, şeýle netije gelmek bolýar. Remal Hotranyň gelen karary, oňa diňe bir istegi däl eýdim, oň hukuky. Remal Hotra diňe aýrylyş nikany bozmak gerek. Bu gorkunç tegeşde men ýeňiş bilen ýeňlişiň arasyna galyjyň üstünden ýöreýän. Men bu ýiti galyjyň üstünden düşüp bilerim ýa ýok. Onu bilemok. Durmuşyň bu sahypalaryny kagaz ýüzüne geçirip oturýarkam, Riye hey bir wagt öz ýalňyşyny düşünürmkä diýip pikir edýän. Ya tersine, aýnada öz gümürtük ýüzüni görüp, onu öz hakyky ýüzüni görürmkä ýa-da aýnany. Umytsızlykdan ýaňa aňyny ýitirip, sen bir zada göz ýetirmän, öz ýüzüňdäki hapany görmän, sen aýnany günäkärleme diýip birä jaýdar aýdypdyr. पलकों तले एक मुसाफिर जगह चाहता है तेरी नूरानी पलकों तले एक मुसाफिर जगह चाहता है जिंदगी जिंदगी बेवजह कट रही है कोई प्यारी वजह चाहता है तेरी नूरानी पलकों तले एक मुसाफिर जगह चाहता है तेरी नूरानी पलकों तले सरहद पे मुद्दत से मैं तुझको बुलाता हूँ जानम कितनी मोहब्बत से मैं मेरी वफा का तू इम्तिहान यूं न ले तेरी पुरानी पलकों तले एक मुसाफिर जगह चाहता है जिंदगी जिंदगी बेवजह कट रही है कोई प्यारी वजह चाहता है
तन्हाई के रेशम से आजा तू अब इस दिल में मुंह मोड़ के यूं गम से हो जाए तुम दो दिल के सब फासले तेरी नूरानी पलकों तले एक मुसाफिर जगह चाहता है ओ तेरी नूरानी पलकों तले एक मुसाफिर जगह चाहता है जिंदगी जिंदगी बेवजह कट रही है कोई प्यारी वजह चाहता है तेरी नूरानी पलकों तले एक मुसाफिर जगह चाहता है तेरी नूरानी पलकों तले Hanım Riyamal Xotra. Siz öz adamyňyzyň öýüni 13 fevralda terk edip gaýdypsyňyz. Şol dogrymy? Hawa. Bolýa. Siz aýdyň. Siz şogun adamyňyza aýryşjak diýip haýbat atdyňyzmy? Ya men esasy zat soraýdym hanym Malhotra. Bolýa onda maňa aýdyň. Siziň soňky dawaňyz sagat näçede bolupdy? Birden sagat 10 wirti göreklerdi. Bolýa. Şondan soň näme boldy hanym Malhotra? Rahul işe gidenden soň men gaýdym alyp ejemlere bandyra gitdim. Jenap Malhotraň öýü Malatda bolan soň siz bandyra barýançaňyz elbetde sagat 10-ka bolandyr. Şeýlemi? Hawa. Siz soň näme işlediňiz hanym Malhotra? Men Samirň işleýän ýerine gitdim. Yürüs Samir Şahyň iş ýerine? O siziň geleriňizde garaşýarmydy? O şogun adamyňyz bilen araňyzda dawa turjagyny bilýärmidi? Ýok, bilen okdy. Diýmek, şogun siz hormatly jenap Şahy araňyzdaky dawa jenjel barada ilkinji gedek gurrun beripsiňiz-de. Hawa. Geň zat. Diýmek, siz Samir bilen bagyşlaň. Jenap Samir Şah bilen siz näçede duşdyňyz? Akşam sagat 4'tü. Maşgaladaky näsadyklar barada gurrun bermek üçin size näçe wagt gerek boldy? Sagat yarım 2 sagat töweregi. Diýmek, gurrun eýýäm altyn ýarlaryna gutoran bolmaly. Hawa. Onsoň siz tamdyra gyzanna ýap diýlen edipsiňiz-de. Er aýal arasyndaky mäkan baglanşygy bozmakçy bolupsyňyz-da. Men garşylyk görkezýän siziň hormatlyňyz. Düýbi tutulmadyk zady näme maşgala diýip bolar? Döremedik. Ýok zada duýu gatnaşyklar diýip bolarmy? Riýe bilen Rahuluň arasyndaky dartgynlyk gatnaşygy näme diýip bolar? Bu mümkin näl siziň hormatlyňyz. Bu ýol berilmete ýagdaý. Siziň hormatlyňyz. Men hanym Riyamal Xotra sowal beremde daşyndan goşulmadyklaryny sizden haýyş edip bilermi? Jenap Şah sonra berilýän wagtda daşyndan hiç hili belli gaýtmaň, haýyş edýän. Sag boluň siziň hormatlyňyz. Diýmek, bu hanym Malhotra siziň aklawjyňyzyň haýal etmän edil şo minutda adamyňyza duýduruş hatyny iýberdigi bolýar-da. Şeýlemi? Hawa. Gowja pikirlenip görüň hanym Malhotra. Siziň her bir sözüňiziň uly ähmiýeti bar. Bilýän. Hanym Malhotra. Aklawjyň üstü bilen adamyňyza iýberen duýduruş hatyňyzda siz kadiýete aýryşmak barada talap ardasy bilen ýüz tutanlygyňyzy ma'lum edipsiňiz. Şeýle talap ardany kadiýetiň 16 sagat 30 minutdan soň kabul etmeýänligine siz bilýärmikäňiz öýdýän? Hanym Malhotra.
Ol duýduruş hatyny siziň adamyňyza 14 fevralda, ýagny aşyk maşuklar gününe 10 saat 30 minutda gowşurypdyrlar. Siziň hormatlyňyz, bu aýalyň öz adamsyna aşyk maşuklar gününe taýýarlan täze sowgady. Hanım malhotraň öz sözlerine dayansaňa, ol duýduruş hatyny 13 fevralda 5:30 saat 6 çenli taýýarlapdyr. Şeýlelikde ol duýduruş hatynyň 13 fevraldan öň taýýarlananlygy belli bolýar. 13 fevralda hanım malhotra öňünden düzülen meýilnama esasynda adamsy bilen dawalaşyp jenjel turdýar. Adamsy işe giden soňam olam ýuwaşlyk bilen öýünden çykyp gidýär. Şondan soň oň nirä gidenligen belli däl. Ýöne oň Samir Şah bilen duşmanlygy belli. Sebäbi oň geregem ýokdy. Aklawjy Samir Şah etmeli işini öňünden edip goýupdy. Bu riýe malhotraň oýlanman eden hereketidir. Hawa aýalynyň öz bähbidi üçin dogurçul, sada adamsyndan geçmegi elbetde gynanýar. Şonu men rahuly gaty alady diýen. Bu ýaşlary häzirki döwürde näme bolýar hiç düşünemek. Geliniň ahyrky maksady näme-ke? Aýrylşmak. Rahul entekki jekkä men bilen, kakasy Parmiyan bilen ýygy-ýygydan dawa bolardy. Sen näme wagtda pikir edýäň? Sen özüň kimdirini öýdýän? Men näme iýiller ýalymy? Sen her bir sözüň menem işläp edil. Sen ýaly gazanýan. Düşnüklümi? Bir gün ol, sen men ýok aýrylşmak barada ýadan ardasyny men öňümde goýdum. Kağlary golçakda meni gülüme goý. Bu heleýi men bütün ömrüm kül etdi. Sen özüňe kimdirini öýdýän? Fiýanalla golçak. Haçan ortaň yüzüňden gar ýap dur. Menem gaharyma arda gol çekdim. Rahulun kakasynyň öýlenendigini soň bilip galym. İşim gowy. Oglumy özüm ýetişdirerini pikir edýärdim. Ýöne ol beýle ýeňil bolmady. Rahulun kakasyny göresi gelip ýüregi syýady. Men ul olup öýleneýsem hiç wagt aýalym bilen tersleşmen diýýärdi. Bu wagt oň ýagdaý nähilike. Bu zatlar nämeň alamaty? Näme üçin biziň durmuşymyz zor bilen ýelimläp saklajak bolýar? Bu tomoşaň peýdasy näme? Sen kölegen ýigrenip beren adamyň söýgüsini gazanjak bolýarmy? Men saňa näme gerek? Aýt. Aýt, men saňa näme gerek? Riýe, saňa bolan söýgümde nämen kimtirlik edenini bilemok. Mendiň eteň men aýalymdyňy bilýän. Men seni keramatly oduň öňünde özüme aýal edip aldym. Ýöne şeýle çal. Ýöne şeýle çal. Hiç zat düzelen ok Rahul. Hiç zat. Belki sen qadiýetdi ýeňip bilersiň. Ýöne men däl. Senden bir zat soramak mümkinmi? Sen doğrudan men şeýle ýigrenýäňmi? Sen doğrudan men kabul edip bilenokmy? Bagty ol Riýe. Men üçin gyýdym okşa. Riýe. Reşiteni haçanam bolsa bir wagt söýendir, ýa söýen bolandyr. O bolup biläjek zat. Ýöne ol hiç wagtda Rahuluň ýerini tutup bilmez.
Hiç wagt. Geçen zatlan hemmetini ýadyňdan çykarýa. Senden haýyş edýän. Haýyş edýän. Riya bugün meni ul önje goýdy. Riýaň ýagdaýynyň agyrlygy oňa agram salyp başlady. Şol sebäpli ol Rahuly şeýle ýakymsyz hakykatyň öňünde goýdy. Bagty ýatan Rahul oň ýagdaýy edilme ujalyan tupanyň içinde köräp ýanyp duran şemli çyrany ýatlady ýa. Bir tarapdan oň kejir aýaly, bir tarapdanam oň söýgüsi, oň anamy. Rahul diýseň dogry adam. Ýöne nähile bolsa, nirede ot ýansa-da oň ykbalyny şemal kesgitleýär. Sizin hormatlyňyz, men gorayan adamyma ýükleýän ähli günäleriň esassyzlygy, yalanlygy subut edildi. Bu işte başga tereder ýaly düýpli delil galmady. Eger kadyet oňlasa, öz gelen netijesini mälim edip işi ýapyp biler. Ýok sizin hormatlyňyz. Bu işte ýene bir has möhüm delil galdy. Nikanyň iň möhüm nukdaýnazary taryh şaýatdyr. Her öğrenci, Şirin bilen Perhat, Romeo ve Julietta, Leyli ve Mecnun ýaly aşyk magşuklar ýaşap geçipdirler. Söýgü şeýle bir düşünje. Onu diňe duýup bolýar. Agdalyp geçilen aşyk magşuklaryň adlaryny hemmeler şu wagta çeni bilýärler. Sebäbi olar öz söýgüleri üçin ähli zatdan geçipdirler. Ýöne bu ýerde şuň görrüň Riya Malhot rakyny gidýär. Ol bilimli, akıllı hem paykaslı. Ol öz adamsyny söýmänligini, hiç wagtym söýmänligini aýtdy. Nikah ýaly şeýle gatnaşyklary ynanmak, eger onu söýgä ornun bolmasa, ol diňe allawçylyk. Söýgü ýöne bir kudret däl. On sadaga hökümini diläbem alyp bolmady. Ol ýürekleriň bir-birine dartylmagy, başga hiç zat däl. Söýgü bu paygas oýuny näl? On kesgitlemesini istenlik kanunu kitaplardan ýa-da ýazyp alyp bolaýanok. Söýgü bir taraplayın köçe däl. Ene şu ýolda men gorayan adamym Riya Malhotra jaza berildi. Sizin hormatlyňyz. Bir şahyr gaty gowaýdyp geçipdir. Eger gatnaşyklar agram salyp başlan bolsa, onda olary ýol taşlamak gerek. Durmuş ögrümine hiç bir gowluk eltmeýän söýgüden el çekmek gerek. Riya bilen Rahul'un bu gatnaşyklaryna hiç bir many ýok. Oň soňum ýok. Agyry köý ögrülen bu gatnaşyklaryň arasyny şu wagt şu ýerde ödüp taşladan gowy bolar. Gadyet men sözlerim bilen ulalaşyp bu nikany bozmak bardy, ýekemindem ikirjeňlenme diýip men inanýan. Men barça qolan zatlarym şular sizin merhametliňiz. Aklawja siz bir zat aýtmakçymy? Sizin hormatlyňyz. Taryhy agdaryp söýgüniň manysy hakda kadyety şahyrany düşündiriş beren üçin men kärdeşime ägirdiler sag bolsun aýdýan. Şonuň bilen birlikde men kadyetden bir zat sorasym gelýär. Hindileň nikah hakynaky kanunyna er aýal arasynda söýgü bolmasa, onu olaň nikahlaryny bozup bolýar diýen kanun barmy? Elbetde ýok bolsa gerek. Sizin hormatlyňyz. Riya Malhotra bilen Rahul Malhotra da Hindileň nikah hakynaky kanunyny laýyklykda nikahlaşanlar. Olar söýgü wakalarynyň gahramanlary dälle, ýöneköy er aýal. Bu ýerde mysal getirilen Hir bilen Ranja, Leyli bilen Mejnun, Şirin Perhat, Romeo bilen Julietta bular diňe aşyk maşuklar. Olaň hiç ýerem kanuny er aýal ýa-da kanuny aýal bolmandyr. Olaň başdan geçiren wakalary bolsa diňe kitaplarda ýa-da kino ekranlaryna gyzykly. Sizin hormatlyňyz. Söýgü hakda taryhy wakalary okap kalbyňy howsala düşürmek bir başga. Öz ömrüňi keramatly nikah gatnaşyklaryna bagş edip,
Başgala borçlaryny, jogapkärçiligi duyup ýaşamak düýbünden başga. Şeýle keramatly gatnaşygy, nikah borcuny haýsydyr bir taryhy söýgü wakat bilen bir teredide goýmak bolmaz. Riýe bilen Rahulun taryhy söýgüsü ýokman bir zada elter. Ýöne entek adajyk tagalla, adajyk güç gerek. Bu ýerde hökümi siz çykarýaňyz. O ýerde bolsa biri bar. Ol bir ýaryň çyn söýgüsini duýmaz ýaly şeýle bir rehimsiz hem däldir. Ýeke mümkinçilik. Rahul Malhotraň öz söýgüsini gorar ýaly. Onu suwud eder ýaly oňa ýekece mümkinçilik berin. Sizin hormatlyňyz. Bugün sizin öňüňizde aýryşmagy talap edip duran Riya Malhotra. Ertir muny şeýtmäniňiz üçin ol size çäksiz minnetdarlyk aýdar. Sizin merhemetliňiz. Maňa ananaýyň sizin hormatlyňyz. Hiç kim Riyany menden gowutanan ok. Başga men kadetden etjek haýyşym ýok. Gatnaşyklary bozmalymy? Ýa-da saklap kalmaly? Inni gedek kadetinki. Ähli delilleri gödöňüne tutup, iki aklawjyňam belliklerini nazar alyp, Hadiýet talapçy Riya Malhotraň nikahny bozmak baradaky talawyny kanagatlandyrmalýan netije gelinse gowular diýen karary geldi. Hadiýet nikahny bozmak üçin hiç ýyl düýpli delillerin ýoklugyny ketgitlep, olary maşgalany saklamagy maslahat berýär. Talap kabul edilmedi. Ulogas, sana näme pätkel berýär? Yeri, inni sen näme etmekçi? Gyýdym. Sen näme dogry hasaplayan kadetin karary sana köre hata ýal söýget bolar. Gyýdym. Durmuşyň sylsyrmly pelsepelerini düşünjek bol. Akylly bollo, Rahulun ýanyna dolanyp bar. Eger sen häzirim kezirlik etseň, soň gaty ökünörsiň. Eger adam öz ýalňyşyna düşünse, oňa gaharlanmak bolmaýagydym. Rahulun gapylary teň üçin hemişe açyk. Diňeseň islegiň gerek. Islegiň. Kaka inni bet edäýsene. Samir Şah bu işi utturunröydü pikir etme. Bu yürek bilen paýkasyň arasyndaky söwüş bolupdy. Men paýkasly döwüşdim. Aten yüregiň bilen. Yüregim yeňdi. O ýerde de görýän bolen. Karary bire paýkasy bilen çykarýar. Birem ýüregi bilen. Anha görürsiň.
Ahir soňunda ýürek ýeňer. वो तो पता Bu entek belli değil. लेकिन तुम Yöne her तुम्हारी adam olsa, पहली जीत meýden ilkin jeňişiňden gutlaýan. मुबारक हो। Gutlaýan. Samir. ठीक है Bolýa. ओके Sağ olun. अरे Riya, तुम यहीं sen हो? bu yerdemi? क्यों? Ana. कोई आया था तुमसे Sen मिलने? ýanyňa biri gelip gitdi. Kim? बताया नहीं Aýtmady. मेरे साथ Öýe gidelir Riya. तुम्हारे बिना Öý मुझे sensiz भी boşap सोना galdy. पड़ा। मैंने कई बार Men सोचा köp Riya, pikir etdim Riya. और हर बार Ahir यही अंदाजा soňam लगा पाया, belki शायद मेरे men प्यार में कोई süýgümde कमी bir रह zat गई होगी, kemterlik edendir diýen pikire dolanyp gelýän. जो तुम्हारा दिल Eger नहीं men चाहता, seň süýgüň kazanyp bilmedik bolsam, उसी कमी को पूरा senden करने ýene के de लिए bir gedek एक और मौका maňa चाहता हूं goýberen kemçiliklerimi düzeltmek üçin प्लीज mümkinçilik bermeňi soraýan. इनकार मत Haýyş करना। edýän, boyun gaçyrma. क्या मिलेगा Meni ýanyňa getirenim bile sen मुझे utýanladyň अपने näme? साथ ले जाकर रिया तुम शायद Riya, मेरे belki बगैर sen जी भी mensiz सकती हो, ýaşap bilirdiň. लेकिन मैं Ýöne नहीं। men sensiz ýaşap bilmen. I honestly Men love seni you. çyn ýürekden söýýän Riya. एक बार मेरी Birge आंखों de- में आंखें डाल के देखो Men bir रिया, gözlerime seretsene. इनमें तुम्हें Sen वही olardan प्यार नजर gözläp आता है, ýören söýgüň taparsın. जिसकी तुम्हें तलाश थी। राहुल Rahul, तुम इतने sen ही beýle bir बुरे नहीं erwede adamam däl. हो। तुम्हें कोई Seni और başga birim söýüp biler. अब और आजमाने Meni की syynama. कोशिश मत करो। Men emadım ahiryn. इंसान हूँ, Dänäýmeg mümkin. टूट भी सकता हूँ। रिया, Riya, कितनी ही näçe आंधियाँ gaý, चले, तूफान आए, tupan tursa da लेकिन खुशबू तो hoşboý कभी फूल का isi साथ şwat नहीं gül छोड़ती। taşlap gitmeýär. फिर तुमने कैसे Näme सोच üçin लिया sen कि मैं men तुम्हारे seni साथ taşlar छोड़ दूँ? öýtdim. निहारी का Ni कुछ तुम्हारी harikadyň नहीं, sen näl? मेरी भी Eýsem जरूरत menim gerek. कैसे Görsen nähili. है। अब जो भी Men हूँ, bolşum da. मैं तो उस परिंदे की Men तरह edil हूँ, जिसका आशियाना hewurt göz जल भी o जाए, dalsa da şol oturan şahyryny taşlap फिर gitmeýän भी वो उसी डाल पर kepderi बैठा ýalla. रहता है, जहाँ उसका आशियाना था। अब तुम ही Sen बताओ, özüň aýdy Riya. मैं फिर से नया Täze आशियाना hewurtga बसाने ýatamak कहाँ üçin जाऊँ? men gideyinmi? मेरा लंच Men टाइम gün खत्म हो ortaňlyk गया। wagtym gutordy. मुझे भी Men जाना gitmeli.
Bar gyýdym. Ýygyňa seretme gyýdym. Howa gyýdym. Rahul sana sabarsızlyk bilen garaşýa. Öýüňe git gyýdym. Bagtly bol balam. Bagtly bol. Hawa. Bar balam. Janap, men Jayco and Company kampaniýasyna habar ýolladym. Olar siz bilen karty pul bermek meselesini gürleşik bolýarlar. Eger siz islediňiz, men sizi duşup biljek. 2 minut. Hello. Ulugatyan. Yeah. Hawa. Ha. Hawa, aýdy ber. Ha? Hawa. Sure. Elbette. Edil şu wagt. No. Yok. Şu ýerde garaş. Garaşgyn bolýarmy? Bolýar. Hoş. Rahul. मैं क्या कह रहा था Men कि JK Company kampaniýasyna soňragam duşdy bor diýip pikir edýär. उससे पहले Onun öňüňde saňa sabırsyzlyk bilen bir duşyk garaşýar. सर आप Janap, क्या कह रहे हैं मुझे कुछ men समझ sizin में नहीं diýeniňizde düşünýän näle? Rahul, men sen tutan ýerliňe çydamlyňa telpek goýdum. Sen ýeňdiň, sen utdyň. Riýe saňa garaşýar. Riýe saňa öýde garaşýar. Öýde. Sen diňe bir kadiýetde däli durmuşda da ýeňdiň. Sen şuňa düşünýärmi? Bar şaltyrak öýüňe git. Sağ olun. Sen näme garaşýar? JK kampaniýasy bilen özüm gurlaşar. Sen bunu gadamyň Rahul. Berekella. Hakyky goş ýigit. पल पल पलकों के पर्दे उठाते रहे मेरे सपनों के आंगन में आते रहे जाते रहे छुपते रहे Men bu wakany ýazýakam kimiň ýeňip kimiň ýeňiljekdigini bilemokdym. Reşiň, Riýan, Rahuluň ykbalyna ýaly wakalar köp adamlarda bolupdy. Bolaram. Sevgi hiç wagt gotormaýar. Giýje düşer. Ýöne ýerden dogan gün ýene de jahany ýagtyldyp bilen göwnlemde nurdan nolurar. Bu wakada hemra bolanyň üçin köp sag bolam. Käte ýüregimiz üýtgeşip tagamlar küýseýär. Sarwan waflary şol islegilen ýagty çödügidir. Sarwan waflaryny tämi süýdüň, mylaýym mesgäniň, turşuja limonyň we göwün küýsegleriniň naýbaşdy kremdir kakaowanyň lezzeti bar. Tebigatyň nygmatyny duý, göwüňi gandyr. Täzaýyň kämil önümi. Sarwan bu süýjülükleriň ählisiniň jemidir.